بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم Siratun Nabi sallallahu aleyhi we sellemiň takryban 85-lenji kysmaty. Awalky kysmatda Hazreti Aýşe enemiz razyýallahu taala anhanyň töhmeti barasynda te. Takryban Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Abu Bakryň öýüne geldiler. Aýşe enemize birki kelime gep aýtdy. Hazret Aýşe razyýallahu taala anhanyň ýüregine ýakmady, kança kelimäni olam aýdandy. Lihaza Hazret Aýşe geplerinden faryg boldy, aýdyp boldy, pes dubara ýerinden turdy-da, şo ýaňky ýatan ýerine bardy-da, aňry garap ýatyp goýberdiler. Hazret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu halda otyrdy ki, alamaý wahiý ýüzünden bildirdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama wahiý gelen bilen Pygamberimiz agyr bolýardy. Bedene titrýärdi, lerze etýärdi, soň bedenine der gelýärdi. Ana şondan bilinýärdi ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama wahiý gelip otyr, Jibrail gelip otyr. Çünki agyrdy ol. Ana şödüp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şonda oturdylar derläp, faryg boldular. Defeten awwalin kelimeý ki Pygamberimiziň agzyndan çykdy, aýtdy ki, Eý, Aýşa, tur ýeriňden diýdi. Allah tebarek we teala seniň päk damanlygyňy baýan etdi diýdi. Şöýdip gygyrdy. Muny Hazret Aýşe enemiz razyýallahu teala anha eşitdi, ýerinden turdular. Oturdylar. Hazret Aýşe enemiziň ýaňky enesi aýtdy ki, Eý, Aýşe diýdi, tur ýeriňden, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalama edep we ehtiram et diýdiler-de. Hazret Aýşe enemiz razyýallahu teala anha Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň muhabbetini bilýärdi özüne, göterjeginem bilýärdi. Aýşe enemiz aýtdy ki, Men bu gün diýdi, Allahdan başga hiç kime edep-ehtiram etmeýän diýdi. Allah fakat Allaha şükürgüzar, Allaha sypas ederin, gaýry zol başga hiç kime etmerin diýip, Aýşe enemiz şö diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýüzi çynany gülýöte, çynany ýüzünde bir hoşhallyk görünýöte, çünki dykdy gamte. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň hafalygyny bilse-de bolýar, hoşlugyny bilse-de bolýar. Pygamberimiz aleýhissalam hoş bolsa bolsa, ýüre, ýüze misli aýyň bölegi ýanak ýanyberýärdi ýüze, hoş bolan pille. Hatda rubaýy dişler görnüberýärdi tebessüm edip. We hapa bolan pille Pygamberimiz çynany gyzarýardy, misli anaryň dänesi ýaly gyzarýardy. Hezret Aýşe enemiz bildi Pygamberimiziň ýüzünde hoşallyk bar, begençlik bar, lehaza ana bu gep aýtdy. Aýtdy ki, bu gün Allahdan başga hiç kime şükürgüzar bolmaýan diýip, bö diýdiler. We Pygamberimizem muny göwnüne alyp ýörmeýär, çünki muhabbeti Aýşe enemize köp, ikilenjem bolsa derkem etýär. Hezret Aýşanyň gynçylyk görenlerini. Ana soň, takryban on birlenji aýatyndan tutup ta ýigrimelenji aýatyna çile Hezret Aýşe enemiziň baraaty, päkdamanlygyny Allah subhanehu we teala beýan etýär tamam ummata. Innellezine ja'u bil ifki usbatun minkum diýip beýan etýär. Allah Teala aýtýar, Kasaý ki Aýşa şul töhmedi etdiler, bil ifk diýdi, ifk ýalan aýdylýar. Mana şu ýalan gepleri Aýşa aýtdylar öz içiňizden diýär. Öz içleriňizden şu gep tapylyp gitdi. Eger musulmanlar şony eşden pylan gaýtarsa te, yşanmasa te, musulmanlar myş-myş etmese te hiç gynçylygy ýok te. Amma ýok, musulmanlar etdimekä, etmedimekä, boldumekä, bolmadymekä, ana şundan gep ketdelip gitdi diýip, Allah tebarek we teala on birlenji aýatdan ta ýigrimelenjä çenli musulmanlary düşündirýär. Ahyryn Allah Tealanyň aýtýan gepi näme Kuranda şul Sure-i Nuruň şul wakyanyň ahyrynda aýtýar ki, eý musulmanlar diýär. Sizler zamany bir gepi eşitýärsiňiz birden tahkyk ediň diýär, tahkyk, justuju ediň. Fawran yşanmaň, Allah sizlere akyl beren, huş beren, biri bir zat diýse yşanyp goýmaly da bolýar. Aýtýar-a sadarak adama, erkek eşek dogupdyr diýse yşanýar diýär-a. Ana şo etmeli däl. Bir gep eşitýärsiň birden tahkyk et, sora, justuju et, hakykada ýet, ondan soň aýt, gaýry zol, şulleýte buhur, perdeýte buku, ana şunýana. Musulmanlar asyl şo etmeli. Ana soň bilahyra musulmanlaryň içinden üç nefer şul töhmede şerikdi. Ol kim kim? Mistah ibn Asasa razyýallahu taala anhu Gazweý Bedre şirket eden sahaba. Hassan ibn Sabit razyýallahu taala anhu we Hamna bint Jahş razyýallahu taala anha. Mana şol üçüsem bolsa şul Aýşe enemize töhmet edene şerikdi, etdi diýip aýtdy. Ana şoň zamany ki bul aýatlar nazyl boldumy? Allah subhanahu we taala bulara emr etdi ki 80 dürre iýsin. Anadan bul üçüsi 80 dürren arka iýdiler. Çünki töhmede şerik. Anda bu zamanda-dam garaň. Bir adam bir aýala aýtsa ki eý faişe diýse. Bir adam aýtsa ki eý zani diýse. Sabyt edibilsene hubu-hub. Ýok, eger sabyt edibilmedi ýakasyndan tartyp mähkemä alyp bardymy, 80 dürre arkasyna iýmeli şol adam. Hany ner bolsa aýtsyn soň bire faýyşa diýip aýdybilmeýär. Hany bire, eýe biedepligem bolar jelep diýip aýtsyn hany, aýdybilmeýär. Bu bire jelep diýmek, faýyşa diýmek aňsat gep däl. Aýşe enemize şu gepleri aýtdylar, Üç däne musulmandan iki erkek bir aýal şerikdi, lehaza bulara 80 dürre arkasyna iýdi. Aýşe enemiz aýtýar, razyýallahu teala anha, Men diýýär, korkýotdum diýýär, azwajy mutahharatyň içinden Zeýnebem şul gepe goşular diýip korkýotdum diýýär. Çünki azwajy mutahharatdan 80 dürre iýip dursa ýagşy dälmi? Aýşe enemiz şöý diýýär, Men korkýotdum ki, ýene şu Zeýnep goşulmasyn. Näme üçin? Hazreti Zeýnep binti Jahş bolsa hemişe Aýşe enemiz bilen tartyşygy bardy. Ho gündeşleriň ortasynda däl. Lihaza Zeýnep goşulmady, amma gyz dogany goşuldy Hamne diýýär. Hamne binti Jahş, ana bu bu şerik töhmedi bolandy, lihaza 80 dura bular iýdiler. Indi geldik Abdullah bin Ubeý, reisi munafykyn. Bu nätdi? Asyl hakykatda gepi tapan şu Abdullah te. Muny bolsa Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy urmaň diýdi. Ne dürre uruň, ne gepläň, ne başga ediň, goýuň şu saz diýdi. Çünki bir adam dünýäde dürre iýse, onuň azaby ýok bolýar, kemelýär, ahyretde görmeýär soň. Pygamberimiz aýtdy, munuň azaby ahyrete goýaly diýdi. Muny dünýäde ne urjak, ne başga etjek. Ýürek şunça agryntdy ýany Pygamberimiziň. Ýüregi şunça agrydy, hatda şoňa jeza bermekligini Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam meýdan etmediler. Bul dürreýk iýýolar töhmetden, bul jeza däl bul aslan. Munuň günasy ýuwulmaklyk üçin iýýo. Lihaza Abdullah ibn Ubeý hatda dürredem urmadylar. Soň diýer, muny Abdullah bin Ubeý takryban bir aý şul wakyýadan ötdi. Merdim öz kowumlary, munuň yzynda duranlar munuň gepini almadylar. Abdylla bir gep aýtsalar, yşanan ýokdular. Bir iş etjek bolsalar, goýan ýokdy, many bolýardylar, Bizleriň burnumyzy kesýärsiň diýip. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hezreti Omar razyýallahu teala anhuga aýtdy bir gün, Eý, Omar diýdi. Sen maňa bir wagt aýdypdyň ki, Abdyllanyň boýnuny ural diýip diýdi. Mana indi şo bile boýnuny urmadyk. Eger boýnuny uran bolsakdyk, onda beter bir aşub barpa bolýardy. Merdiň içine ihtilaf gelýärdi, amma boýnuny urmadyk, goýduk, sabyr etdik, indi nä rakam boldy hyle? Yzyny tutup duran adamlara şyp bilen men aýtsam Abdullaň boýnuny urar diýdi. Şyp bilen. Amma ýok etmeýän. Çünki merdiň içine biizzet boldy, biabru boldy. Hiç kim ýanda munuň feýsalasy yşanylmady, lihaza mundan görä biizzet başga bolmady, munafyk ahyr şu bolýar. Merdemi kaçana yşandyryp ýörjek ýalan gepleriň bilen, ýalan zatlar bilen, töhmetler bilen. Merdem ahyr bir gün biler-ä. Bildimi, sen aňry terer, seň gepiňe hiç kim yşanmaýar. Ana munafygyň boljak halaty şol. Lihaza Abdulla ibn Ubeý şunýan boldy. Muňa hiç kim yşanmadam, moýsefitlikdenem çykardylar, başgadanam, hatda şuny märekä getirmediler. Ana şunýan biizzet boldy bul. Allatagala şuny biizzet etdi. Izzet berýenem Alla, zelil etýenem Alla. Bir Aýşe enemiz ýanak aýaly töhmet etse, aram galarmy? Galmyýar. Hiç aram galmyýar. Ana şu ýahat muň üstüne geldi. Hezret Aýşe aýtýarlar-a, Allah subhanahu we taala diýýär, meni kança ýagşy görýär diýýär. Hezreti Ýusufi ki behterin pygamber. Çünki pygamberzada dol, Ýusubyň atasy Ýakup pygamber. Ýakubyň atasy Ishak pygamber. Ishagyň atasy Ibrahim pygamber. Ibrahim ýanak pygamberiň agtygy bolýar bul Ýusuf. Şunça ulul azm pygamber zamany ki Zaleýha töhmet etdimi, onda Allah Teala munuň päkdamanlygyna bir maýdajyk oglany intihap etdi diýer. Amma Allah Teala meniň päkdamanlygyma takryban Kuranyň on birlenjiden ta ýigrimelenji aýata çenli nazyl etdi diýip, Hazret Aýşe razyýallahu teala anha ana bu gepi aýtýarlar. Ana bu boldy wakyýy efk, ki merdim ýalandan, töhmetden, munafykynlar Aýşe enemiziň indi şu gepleri aýdante, amma Allah tebarek we teala onuň päkdamanlygyny baýan etdi. Indi geldik bu ýere. Takryban Gazwa-i Benil Mustalykdan soň Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam meniň üstüme bu halat geldi diýip aram oturmadylar. Belki kafirleri her tarapdan teň etýärdi. Abdurrahman bin Awf razyýallahu teala anhuny Şaban aýynda, altylenji hijridene, Şaban aýynda ýanyna diledi. Oturtdy alynda. Abdurrahman bin Awfyň kellesine hatda selle dam orady Pygamberimiz. Mübarek elleri bilen. Sellany orady yzyndan aýtdy ki, Eý Abdurrahman diýdi. Sen diýdi Beni Kelbiň serzeminine tarap hereket et diýdi. Beni Kelb. Beni Kelbiň serzeminine bar, olar bilen eger aýdanyňy etmese uruş, ýok eger senden itaat edip aýdanyňy etse islama dawet et. Zamany musulman boldumy, şonuň kabilasynyň reisiniň gyzy bilen öýlen diýdi, izdiwaç et diýdi. Gyzynyň adyna Tumazyr diýdi. Şonuň bilen sen öýlen izdiwaç et, ta ki ortaňyzda, ýagny karabatlyk bolsun, hyşawantlyk bolsun diýip, Pygamberimiz aleýhissalam muny buýurdy. Abdurrahman bin Awf behterin sahaba, huşşarterin sahaba hereket etdiler. Gitdi bardy Beni Kelbiň serzeminine, onça bile uruşam bolmady, lihaza Abdurrahman üç günläp şoň kabilasynda galdy. Merdimi dawet etdi islama tarap, merdim musalman boldy, aýdanyny edip itaat etdiler. Lihaza Abdurrahman bin Awf reisi kabilaň gyzy bile izdiwaç etdi, toý etdiler. Ta ki ortada karabatlyk bolsun, islamyň bili mähkem bolsun. Bahatyr ki, eger kabileý Beni Kelb pygamberimize garasa, onda müşrikini Mekge o ýerde gysylýar. Şonuň üçin bu iş boldy, muňa Seriýeýi Abdurrahman bin Awf diýur, Şaban aýda boldy. Onuň yzyndan näme? Hazreti Ali razyýallahu taala anhuny Şaban aýda, ýene şul aýda, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna dilediler. Çünki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama habar ýetişipdi ki, kabileý Beni Sa'd Haýbaryň ýahudlaryna kömek etýär diýip. Indi nobat Haýbara geldi-de, ana indi Haýbaryň ýahudlaryna kömek etýär diýip Pygamberimiz muny eşitdiler. Lihaza Hazret Alini kygyrdy, altynjy hijri Şaban aýynda 200 nefer ýanyna berdi, tähti emrine. Hazret Aly aýtdylar ki, Sen bar şu kabileý Beni Sa'da. Eger şul gep hakykaty bar bolsa şolary zir-u-zeber et diýdi. Gaýdyp Haýbaryň ýahudlaryna kömek etmezýän diýip muny iberdiler. Hazret Aly razyýallahu taala anhu gijesine ýörüýärdi agşamyna näme agşamyna ýörüýärdiler, gündizine bolsa gizlenip ýatýardylar ta ki merdim bilmer ýaly. Ana şödüp kança düşmeniň serzeminiň üstünden ötüp gelip Beni Sa'da geldi. Beni Sa'dyň mantykasyna gelip gelensoň, Beni Sa'dyň kabilasynyň reisi bir jasus goýandy mantykada. Jasusy mäkäm tutup aldylar, uruberseler ykrar etdi. Aýtdy ki, Beli diýdi. Bizler diýdi, Haýbaryň ýahudlaryna kömek etýäs, bizlere hurma berýär diýdi. Hurmanyň barabaryna oňa kömek etýäs, ýene leşger bolýar eken-de, peýdadarlyk etýär ekeni. Ana soň bolsa, ýaňky jasusy mäkäm gysyberseler, Beni Sa'dyň nideki tajammu bolup ýygnanyşýan ýere, jem bolýan ýerine bular dalalat etdi, Hazret Ali 200 neferli öre ýüwrüş etdiler, hamle etdi. Hamle eden bilen ýaňky kabileý Beni Sa'dyň ketdesi ki Wabar ibn Alim diýti gaçdylar. Gaçyp gitdiler, Hazret Aliniň eline 500 däne düýe, 2000 däne goýun ganymat galdy. 500 düýe, 2000 däne goýny ganymat aldy-da, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama getirip takdym etdi. Yslam baý bolup barýar, musulmanlar aýsta-aýsta baý bolup barýar. Ýaprak iýen adamlar andy bir rakam zatlar gelip ýetýär. Yslamyň berekedi, jihadyň berekedi bul. Ana bul Hezreti Aliniň seriýesi. Onuň yzyndan Şaban aýyň yzyndan Ramazan aýy gelýär. Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu bir rowaýatda, Zeýd ibn Harysa ikilenji rowaýatda. Amma ekser riwaýat Abu Bekir diýýärler. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Wadil Kura diýen jaýa iberdi Abu Bekire. Wadil Kura diýen jaýda Beni Fazaranyň bir bölegi ýaşaýardy. Beni Fazara diýip bir ketdeken kabile bar, Gazweý Handaga-da gelip şirket edipdiler. Ana şu Beni Fazaranyň şahasyndan, böleginden bir insanlar şu Wadil Kurada ýaşaýardy. Ramazan aýda Abu Bekir Syddyk razyýallahu taala anhu olaryň üstüne bardylar. Hazreti Selme bin Ekwa riwaýat etýär. Bizler diýer, agşam girip bardyk kabilasyna diýer, bir idde neferler jemlenşip dur ekeni. Lihaza hamle etdik diýer. Hamle etdik, hamle, bul näme üçin bire hamle boldy? Şu kabileýi Beni Fazaranyň şahasy ki Wadi Kurada ýaşaýardy, içinde bir aýal bardy. Bu aýal bolsa şeýtan syfat aýaldy. Aýallaryň içinde şeýtan syfat bolsa Allah pana bersin ondan. Mekgar bolýar. Bu şeýtan syfat aýal banamy Ummy Kyrfa diýerdi. Ummy Kyrfa bolsa 30 däne sywaryny taýýarlapdy. 30 däne jawan taýýarlady. Pygamber Huda aleyhissalatu vesselamy turur etmeklik üçin. Pygamberimiz beýden äkitmek üçin 30 däne jawan taýýarlap goýandy. Kaçan fursat bolsa Pygamberimiziň üstüne hamle ediň, munuň üstüne çapuryň diýip goýandy. Ana muny habar tapdylar-da musulmanlar. Abu Bekr Siddik üstüne hamle etdi. Salma bin Akwa aýtýar. Bizler hamle etdik diýip mükemmel şu 30 däne leşger eki taýýarlan ekeni, beýinden äkitdik, hemmesini murdar etdik diýip. Soň gördüm men diýär, Ummy Kirfe diýip ýanynda birki däne gyzlar bar gaçyp barýar diýär. Daga tarap. Men diýip çabalap allaryny aldym diýär. Ummy Kirfanyň ýanynda gyzam bar eken diýär. Gyzam beter hasir eken diýär. Muny diýär men esir aldym, getirip Abu Bekire teslim etdim diýär. Abu Bekir Siddik razyýallahu taala anhu Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna getirdi Medinä. Resulullah aleyhissalatu vesselam ýaňky Ummu Kirfanyň gyzyny Salma berdiler. Kenis tarikada. Ana soň bolsa bul Ummu Kirfany müşrikini Kureýş bilen tabadele etdi. Nämäni? Müşrikini Kureýşem bolsa Mekgede bazy musulmanlar esir alanty. Ana şol usaralaryň barabaryna muny fidýe gurşady pygamberimiz. Aýtdy ki, Ummu Kirfany berjek, o musulmanlary goýber diýip ana şol tabadil edip aldylar. Ummu Kirfe müşrikin Mekge şunça gerekli eken. Çünki aýtdym, şeýtan syfat aýaldy, bedbagt aýaldy. Ana şödüp bul tabadile boldy, ortada fidýe boldy. Muňa Seriýeý Abu Bekir Syddyk diýerler. Ana indi ýene-de bir seriýe galdy, inşallah wagt ýok, soňky kysmatda aýdarys. Ol seriýeden soň Sulh Hudaýbiýe gelýär. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam diş görýär umre eden, soň dişinden turýardy, fowran sahabalara aýtýar ki, taýýar boluň umre ederis diýýär. Ana Mekgä tarap hereket edip, Mekgä golaýlaşyberip plan bolsa, müşrikini Kureýş alyny gaýtaryp, haj edere goýan ýok, umre edere goýan ýok. Şu ýerde sulh bolýar, banamy sulhe Hudaýbiýe inşallah soň bahs bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.